Salam gaderly dostlar, merhamat tanışlar. Benim bugünkü videoda Instagram'da nähili gök galçygy alnyş hakynda gurulma edelim. Bu galçygy näme üçin gerek? Birinji bilen öz accountyny tapawutlandyrmak üçin. Ve ikinji bolsa şol accounty barlanan hakynda ve eýesi ulanýanlygy hakynda suwtnama görnüşinde bellenilýär. İlk başta bu galçygy ine meşgul adamlar üçin ýeter boldy. Ýöne wagtyň geçmegi bilen bu düzgün aradan ayrılýar. Onu näme gelin giýirselim. Bunun üçin ilk bilen Instagram'a girýär. Ve şu yerden öz accountymyza basýar. Ve görüşmek ýaly dostlar, şu ýokarda 3 tançyga basýar we nastroyka girýär. Ve bu yerden hem yeni account'a girýär. Ve görüşmek ýaly zaprosить подтверждение. Şoňa basýar. Ve dostlar, bu yerdäki anketanyň hemmesini doldurýar. Bu birinji görüşmek ýaly polny imya. Dolu adymy girýär. Ve bu ikinji ýerde bolsa öz dokumentimizi ýüklejek. Tasdiklamak üçin ýüklenjek dokumentimizi görkezýär. Mysal üçin sürücülük şahadatnamasy, pasport ýa-da удостоверение ve beýleki görnüşli dokumentleri ýüklep bilýär. Mysal üçin passwordy saýlaýar ve bu yerden passwordymy surat almak üçin ýa-da ýüklemek üçin basýar. Gelin mysal üçin üçün birini ýükleýär. Ve bu aşağıdan size agda bolan adamların, köpdürli adamların gyzyklanýanlygy, nämeden gyzyklanýanlygy hakynda görnüşini saýlaýar. Görüşmek ýaly. Bärde sport we teatrlyklar bar. Hukuk, politika, aydyn moda. Özüňize haýsy ýaraýan bolsa, haýsy ugur boýunça hereket edýän bolsaňyz şonu saýlap bilýän bolsa üçin gelin aydyn saýlaly we bärden öz ýurdumy ýazýar. Görüşmek ýaly Türkmenistan bar. Ve bärde öz side agda bolan adamlaryň näme üçin haýsy ýaşdadygy we näme onu gyzyklandyrýanlygy hakynda gurulma bermeli. Doğrusu ýaýyň içinden dokman därlibem ýazylgy. Ýöne gurulma berseňizem bolýar. Ve bu aşağıda bolsa başka sizin accountyňyzyň ýa-da öz kompaniýaňyzyň beýleki adyny girdirmek üçin bu ýerde bolsa sizin öz makalaňyzyň ýa-da öz videolaryňyzyň silkasyny girýär. Bärde haýsy teatrlyklar ýa-da beýleki YouTube mysal üçin ýa kontakt haýsy oradan özüňiz meşgullugyňyz bar bolsa şonu saýlaýar. Mysal üçin sosial media ve bu ýerde şoň silkasyny ýazýar. Bu görüşmek ýaly ýene gerek bolsa goşulýar şu aşağıdan. Ve atpravit basýar. Ve şunluk bilen dostlar, bunyň jogabyny garaşýar. Bunyň jogaby bir aýyň dowamynda size uğradylýar. Şondan soň belli bolýar. Tasdiklanma kabul edilýärmi ýa edilenokmy? Dostlar, bizim ýene de bir näçe belli kesmeli zatlarymyz bar. Bunyň birinjisi şu ýerde köpüsiniň gapdalyna näme bizatlyna diýen ýazyk bar, hukman näligen ýazyk ýaýyň içinde. Ýöne buny girsek, hemmesini doldursak, bizim şu galçygyny almany mümkinçiligimiz hasta köp bolýar. Şonuň üçin doldursak bolýar. Ve ikinji, bundan başga da bizim şu ýerdäki girden statýalarymyz ýa-da beýle görnüşli videolarymyzyň meşgullugy emeli ýagdaýda ýa-da pul төлenen görnüşde
meşgullyk kazanan bolmaly däl. Ýagny adamlar hakyky ýagdaýda gören we meşgullyk kazanan bolmaly. Ondan başga da dostlar, siziň öz Instagram sahypaňyzda hukman suratda öz suratyňyz bolmaly. Ýa-da kompaniýa ýa-da beýleki görnüşli sahypalar bolsa, şol kompaniýaň ýa-da şol öz ýöredýän ugrumyzyň suraty hukman ýagdaýda bolmaly. Sahypaňyz boş ýagdaýda bolmaly. Ha dostlar, men şunuň bilen şu videony tamamlaýan. Bu video size peýdar bolandyr diýip umyt edýän. Eger video göwnüňize ýaran bolsa like goýun. Agda bolyň dostlar, eger agda bolmadyk bolsaňyz, ilk videolarymyzda görüşýänçe hoş sag bolun.